Ankara'da Alişer Sahatov'un ve Abdullah Urusov'un Türkiye'nin migrasiya gulluğunun müdirliğine karşı işi boyunça 26. administrativ suudun dinlenişi geçirildi. Türkiye'nin deportasiya merkezinde saklanan bu iki Türkmen raýaty 24. iyuldan soň direksiz ýetdi we şondan bäri olaryň ykbaly näbirli galýar. 23. oktýabrda suud dinlenişiginde Sahatowyň we Urusowyň aklawçysy Kader Sevimli ýagdaýy jekmejek beýan etdi we Türkmen blogçylarynyň işi bilen baglanyşykly resmi namalary suuda hödürledi diýip Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy habar berdi. Maglumata görä jogapkar tarapyň ýagny migrasiya gullugynyň adyndan suudda wekilçilik eden aklawçy ýagdaý barada hiç hili düşündürüş bermendir. Alişer Sahatow we Abdullah Urusow ýitirim edilmeginiň öň ýany Edirne'däki deportasiya merkezinde saklanypdy. Sahatow öz aýaly bilen soňky edek 24. ýylda telefon arkaly gepleşende başga bir ýere äkidilmeginiň mümkindigini aýdypdy. Şondan soň direksiz ýeten türkmen raýatlarynyň aklawçysyna başda olaryň Sinop şäherine alınıp gidilenligi aýdyldy, emma Sinopda baranlygy tasdiklanmady. Şondan bäri olaryň nirede belli däl. Abdullah Urusowyň aýaly Gulaly Hasanowa 23. oktýabrda bolan suud dinlenişigine gatnaşdy. Ol suud dinlenişigi barada Azatlyk radiosyna beren maglumatynda suudyň 1-2 aýyň içinde gutarnykly höküm çykarmak kararyna gelendigini aýtdy. Akşam sudu boldu. İkisinin hem rüşeniye çıkmadı. Rüşeniyesi 1 ay 2 ay soň çıkardı nasip olsa. Gulaly Hasanowa Türkiýe häkimetleri hemde türkmen häkimetleri tarapyndan öz adamsynyň ykbaly barada şu çakaçynly hiç bir kesitli jogap alyp bilmänligini aýdýar. Yok, anyklamadylar hiç kime. Anyklamadyýam, nerdeligini aýtmadyýam. Suud dinlenişiginden soň Gulaly Hasanowa we aklawçy Kader Sevimli Ankara'daky Türkmen konsullugyna barypdyr. Mundan öň 2025-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda Hasanowa Türkiýede türkmen raýatynyň ýitirim edilenligi barada Ankara'daky Türkmen konsullugyna arza ýollapdy. Türkmen konsullugynda Sahatowyň aýaly we aklawçysy bilen özüni merdan diýip tanıştyran konsullugyň işgäri gürleşipdir. Türkmenistan tarapyndan konsullugyň haýyşyna henüz resmi jogap berilmändir. Ýöne konsullugyň wekili Sahatowyň Türkmenistanda nirededigi barada hiç hili maglumatyň ýokdugyny söz bilen aýdypdyr diýip Türkmen Helsinki fondy habar berýär. Şeýle-de maglumatda Alişer Sahatowyň kakasy Jora Gulynyň oglunyň ýitirim bolmagy barada öz gedeginde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedowa Daşary işler ministrligine we Içeri işler ministrligine şikaýet edenligi habar berilýär. Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy Sahatowyň we Urusowyň Birleşen Milletler Guramasynyň zorlukly ýitirim edilmeler boýunça komitetina arz etdi. Guramanyň bu işe garama üçin eden şikaýaty kabul edildi. 39 ýaşly Alişer Sahatow Erkin Garaýyş YouTube kanalynda türkmen hökümetini tanqidlap çykyş edipdi we ýurtda polisiýanyň edin etdirigi korrupsiýa ýaly problemalary gozgapdy. Urusowyň TikTok blogunda we 2024-nji ýyldan bäri alyp barýan YouTube kanalynda türkmen raýatlary türkmen jemgyýetiniň derwäýis meselelerini diskussiýa edipdi. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary aprelde tutsak edilip iýulda direksiz ýitirim edilen Sahatowyň we Urusowyň Türkmenistana deportasiýa edilen ýagdaýynda olara çynlyky hop awanýanlygyna aladalanma bildirýärler. Adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasy Sahatowyň we Urusowyň Türkmenistana alınıp gidilenligi hakykata laýyk bolan ýagdaýynda munyň Türkiýanyň öz üstüne alan halkara borçlaryny bozanlygyny aňladýanlygyny belledi. Türk parlamentiniň agzasy we adam hukuklarynyň goraýjysy Ömer Faruk Gergeroglu 3-nji ýyldyn çykyşynda Urusowyň we Sahatowyň deportasiýa edilmeginiň öňüni almagy çagyryp Türkmenistanda olaryň janyna hop awanyp biljekdigini duýdurupdy. 2023-nji ýyldan bäri Türkiýede we Ortaýatda ençeme Türkmenistanly zor bilen ýitirim boldy. Soň olaryň Türkmenistana alınıp barlandygy belli boldy. Olaryň arasynda Farhat Meymankuliýew, Mälikberdi Allamuradow, Röşen Gylyjew, Döwran Imamow, Maksat Baýmuradow, Serdar Durduliýew we Merdan Muhammedow bar. Olaryň bir näçesiniň ykbaly näbelli bolmagynda galýar. Türkmenistanda Daşary ýurt online dukanlaryndan programmalary satyn almagy we tölegli internet hyzmatlaryny ulanmagy finansiýan raýatlaryň arasynda
aldawçylaryň toruna düşüp öz pullaryny ýitirýän ýagdaýlary ýüze çykýar. Azatlyň Aşgabatdaky we Türkmenabaddaky çeşmeleriniň maglumatlaryna görä soňky aýlarda beýle ýagdaýlar esli köpelipdir. Aşgabatly çeşmäniň Azatlyk radiosyna beren maglumatyna görä Türkmenistanyň Daşary Ykdysady Banky 2024-nji ýylda onlaýn tölegleri ýeňilleşdirmek maksady bilen täze hyzmaty, ýagny virtual bank karty hyzmatyny hödürläp başlapdyr. Bu kartyň kömegi bilen raýatlara Daşary ýurt platformalarynda şolsanda Steam, Netflix, Yandex Music, Google Play App Store ýaly ulgamlarda tölegleri amala aşyrmak mümkinçiligi döredilýär. Emma ýurdun içerki pul siýasatynda döwletiň raýatlaryň maliýe hyzmatlaryna girdiýän çäklendirmeleri we dollaryň resmi kursy bilen gara bazardaky bahasynyň arasyndaky ägir tuly ýagny 5%den gowrak tapawut hilegärleriň ýagdaýdan peýdalanmagyna ýol açar. Soňky ýyllarda ýaşlaryň arasynda aragatnaşyk bilim we oýun platformalarynda tölegli hataplary ulanmak islegleriň artýan wagtynda dürli aldawçylyk usullary hem döreýär. Çeşmeleriň sözlerine görä virtual karta açmak üçin raýat bank hasabyna 100 Amerikan dollary möçberinde depozit goýmaly. Emma şol wagtda dollaryň resmi kursy boýunça bu puly hasaba geçirmek mümkinçiligi ýok. Sebäbi bank işgärleri dollary diňe gara bazar narhyndan hasaplaýanlygyny açyçan aýdýarlar. Bu ýagdaý daşary ýurt valyutasyndan goşmaça giýirdeji toplamak uğry ýaly görünýär. Adamlar resmi 3,5 manatlyk kurs boýunça däli gara bazardaky 20 manat aralygyndaky kurs bilen pul berýärler. Dip çeşme gurrun berdi. Türkmenabad we Aşgabat şäherlerinde ýaşaýan onlarça adam özlerini araçy hökmünde tanadan adamlaryň wada berip, soňra pul alyp aradan gitendikleri barada azatlyga gurrun berdiler. Bu araçylaryň köpüsi özleriniň bankda tanışlarynyň bardygyny aýdyp, para esasynda virtual karty doldurup bermegi wada beripdir. Türkmenabadly 18 ýaşyndaky ýigit özüniň şeýle aldawdan ejir çekenligini gurrun berdi. Men öň oýun platformalarynda hataby doldurmak üçin Daşary ýurt banklary bilen isleşen araçylara ýüz tutýardım. Emma soňra Daşary Ykdysady Bankyň virtual kart hyzmatynyň barlygyny eşitdim. Has ýeňil ýol ýaly bolup göründi. Adyny Serdar diýip tanadan adam 3000 manat aldy. Ýagny 800 manat depozit üçin, 2000 manat karta goýuljak pul üçin, 200 manat bolsa hyzmat tölegi hökmünde aldy. Dip Türkmenabadly öz puluny ýitirenligini gurrun berdi. Ýaşlar esasy maksatlarynyň tölegli oýun platformalaryndan we onlaýn okuw hyzmatlaryndan peýdalanmakdygyny aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä, Daşary ýurt töleg ulgamlarynyň Türkmenistanda çäklendirilmegi we dollary resmi kurs boýunça çalışyp bolmaýanlygy araçylara ýüz tutmaga mejbur edýär. Ýaşlaryň köpüsi internet arkaly Steam ýa-da Netflix ýaly platformalara pul töläp bilmeýär. Bankda resmi ýol bilen amal etmek kyn. Şonuň üçin olar TikTok'da ýa-da Instagram'da çykyş edýän araçylary ulanýarlar. Emma soňra olaryň köpüsi ýitýär. Dip Aşgabatyň ýaşaýjysy aýtdy. Mundan öň Telegram torlarynda ýa-da Instagram sahypalarynda virtual kart açyp berýän dip şeýle hyzmatlary teklip edýän bildirişler döräp başlapdy. Azatlyk radiosy soňky ýylyň dowamında Türkmenistanda onlaýn töleg hyzmatlary bilen baglanyşykly hilegärleriň döränligi barada birnäçe de habar beripdi. Emma soňky aýlarda bu ýagdaý köpçülikliň häsiýete eý bolupdyr. Raýatlarynyň internetden peýdalanmagyna berk gözegçilik etmäge ýanaşan Türkmenistanyň häkimetleri onlaýn galyplygy we raýatlaryň hilegärleriň aldawyna düşmegi ýaly problemalary açyk gozgamýarlar. Bu problema döwlet mediasynda hem agzalmaýar. Ýewropa Birleşiginiň ýolbaşçylary Russiýanyň doňdurulan döwlet aktivlerini Ukrainany maliýeleşdirmek üçin ulanmak meselesinde lalasy gazanyp bilmedi. Ferişteleriň köp bölegi saklanýan Belgiýanyň bu teklip boýunça hukuk we teknika aladalary öňe sürmek sebäpli mesele boýunça netije gelmek başartmady. 23 oktýabrda Brüsselde geçirilen sammitde liderler Ýewropa Komissiýasyna 140 milliarda goly euro, ýagny 162 milliard dollar möçberindäki Russiýanyň doňdurulan Merkezi Bank teristelerini Kiýewiň harby we büdjet ýerurlyklaryny goldamaga öwürmek boýunça ýyşy dowam etdirmegi tapşyrdylar. Seýlede bolsa birnäçe diplomatyň aýtmagyna görä ahyrky lalysyk entek gazanylmady. Sammitden soň Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Antonio Costa Ýewropa liderleri Ukrainanyň öňümizdäki 2 ýyldaky maliýe zerurlyklarynyň üçin ediljekdigine borçlandy.
diýdi. Ol sözüni dowam etdirip, Russiýa muny gowy belläp alsyn. Ukraina özüni Russiýanyň agresiýasynyň garşysyna goramak üçin zerur maliýe teristlerine iýe bolar diýip belledi. Kosta doňdurulan aktivlary ulanmak urundaky tehnik meseleleri çözmegiň mümkindigini aýdyp, munyň bilen baglylykda çözüte gelip boljakdygyny nyktady. Ýewropa Birleşigi 2020-nji ýylda Moskwanyň tanklary Ukrainanyň çägine girenden soň Russiýanyň Merkezi Bankyna degisli 200 milliarda gola euro, ýagny 232 milliard dollar müçberindäki aktivlary doňdurulupdy. Häzirlikçe Ýewropa Birleşigi diňe sol teristlerden gelýän girdijileri Ukrainanyň özüni goramagyna goldaw bermek üçin ulanyp geldi. Moskwa 23 oktýabrda bu ugrda Russiýanyň razyçylygy bolmadan ediljek itlendik hereketlerining halkara we sertamy hukugy nukdaý nazaryndan güýjüniň ýokdugyny belläp, muňa agyr jogabyň beriljekdigi bilen hem haýbadatdy. Amerikanyň Kiýewe berýän goldawynyň haýarlamagynyň fonunda Ýewropa Birleşigi Ukrainany zerur bolan teristler bilen üpçün etmek üçin blok karta mailnamatyny isläp düzdi. Gurrungy gidýän aktivlaryň aglawaty belgede taklanýar. Ýurdun premier ministri Bart de Wever bu mesele boýunça entek bir näçe aladalarynyň taklanyp galýandygyny aýtdy. Onuň pikiriçe, öňe ilerlemek üçin Belgiýa beýleki ähli Ýewropa Birleşiginiň döwletlerinden eger Moskwa şikayet bildirse, jogapkärçiligi bile paýlaşjakdyklary barada berkipillikleri almaly. Ol mundan başgada beýleki Ýewropa Birleşiginiň ýurtlarynyň öz çäginde doňdurulan Rus aktivlerini ulanmagy başlamak boýunça hem wada bermegini soraýar. Wengriýadan başga ähli agza döwletler tarapyndan makullanan samit netijeleri Belgiýanyň garşylykly çykyşlary sebäpli gowşadylmaly boldy. Resmi namada mümkin karda güni salgylanmaýar. Munyň ýerine komissiýa 2026-2027-nji ýyllar üçin Ukrainany maliýeleşdirmegiň maliýe goldaw mümkinçiliklerini taýýarlamaga çağırş edildi. Bu teklipler liderlere dekabrda geçiriljek indik samitde hödürlenmeli. Samite mihman hükmünde gatnaşan Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski sonda da duýsuň oňat netijeleri getirendigini aýtdy. Zelenski X platformasynda Ýewropa Birleşigi Ukrainanyň maliýe kömeginiň diňe indiki ýylda däl, 2027-nji ýylda hem dowam ettiriljekdigine kepilleşdi. Bu möhüm we jebs bir karar. Doňdurulan Rus aktivleri boýunça siýasy goldawy we olary Russiýanyň agresiýasyna garşy iň ýokary derejede ulanmak baradaky goldawy kazandyk diýip ýazdy. Ýewropa Birleşiginiň gepleşikleri blokuň Russiýa garşy 19-njy sanksiýa bukçasyny tasdiklandan we Amerikanyň Moskwanyň 2 iri newit kampaniýasyna sanksiýalar girdimeginden bir gün soň geçirildi. Zelenski Amerikanyň sanksiýalarynyň Russiýa güýçli we gaty zerur habary ýetirýändigini belläp bu karary gutlady.